Men gamly günüme kavat gelseňiz, diýmäň maňa, sen bu bolşuň bolanok. Kyn ýoldan sogulup, geçilmeýşidey adam gamsydan sogulup bilenok. Meniň şat günüme kavat gelseňiz, diýmäň muň bagtdan böwregi bökýär. Çünki şatlyk bilen hasrat birigip, hey insan damaryna kan olwakyar. Boşly Hocaberdi Çariýewiň Bosaga atly kitabyndan alyndy. Oşuny edizgelli hellen fokady. Köp sag bolun.